Şu günler yurdumuzda giňgerinde ýaýlanýan sport şäherleri çekilikçilik häsiýetine eýe bolýar. Talipler Ligasy adylyň geçirilýän ýarışlaryň düzüminde sportuň durly görnüşleri boýunça bäsçiklere giňgerim berýär. Gazakly duşuklar talip turgunlaryň kämilleşmegini üpjüne diýär. Sport şäherleriniň ýygydaly geçilmegi ýokary netijeleriň başlangyjydyr. Talip turgunlaryň tejribe toplamagy üstünliklere tarap önemli ädimlerdir. Talipler Ligasy sport bäsçilikleriniň şäherlerine Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunda futsal boýunça dowam edýän ýarış gazakly häsiýetine tapatlanýar. Bilim ministrliginiň sport baradaky döwlet komissiyasiniň bilelikde ogramagyna geçirilýän ýarışlarda talip turgunlaryň maksady okunlygy aýdym görnýär. Her günlerde geçirilýän ýarışlar üstünliklere besenýär. Uşo boýunça geçirilen ýurdumyň çempionaty turgunlaryň tejribesiniň artýan olgorkazy. Yarış hünärmenlerde uly gazaklanma döretdi. Çekileşikli duşuklar netijesinde has tapawatlanan turgunlar baýrakly ornara münasip bolmak başardylar. Her bir turganyň kuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarışlar geljekki üstünlikleriň özünidir. Sport bäsçilikleri turgunlaryň belen sepetleri eýelemek boýunça öňde goýulan maksady ýetmäge ynamlarynyň ýokardygyny äşkar etdi. O saatlaň ynam ihlas bilen utgaşmagy ýokary netijäniň özünidir. Tejribe toplamakda öýel boşly mektebe öwürleýän ýarışlarda esasy wezipe belen sepetleri eýelemek bolup durýar. Sport dostlugyň hoşetli gatnaşyklaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny häzirki sport bäsçilikleriniň mysalyndan görmek bolýar. Ýarışlar dörejilikli işleriň dawaranmasy bilen berk baglanşýarlar.